vatandaşlar, evi tomoşaçylar ine görüşüňiz ýaly biziň duran ýerimiz Garagum ýalkymy. Garagum ýalkymy mehron vatandaşlar Türkmenistan döwletimiziň iň bir gözel künjekleriniň biri bolan Garagum tehratyna ýerleşip, şular ýaly ajaýyp gözellik taýýar. Evi vatandaşlar, siz Atawatan Türkmenistan jurnalynyň 47 gowy aty taýýardan geçişimizi tomoşa edirsiniz. Biz bolsa döwletçilik toparymyz bolup siz üçin Türkmenistan döwletimiziň iň bir fiýakatçylarynyň bir gelim edilýän ýerleriniň biri bolan Garagum ýalkymy atly ajaýyp gözel tebigatymyza hem fiýahat edip gepleşik arkaly size ýetirmek makul bilir. Onuň mehmanlar şeýle gözelligi tomoşa ederniňizler, bize daşlaşmaly. Garagum ýalkymy tebii gazyň ýatagy bolup, ýagny 1971-nji ýylda gözleg iş alınıp barlanyna şol ýerde opurylyp ine şular ýaly ajaýyp gözellik emele gelýär mehron vatandaşlar. Elbette Garagum ýalkymy diýilip atlandyrylan bu ajaýyp tebii gat häzirki wagtda diňer Türkmenistan döwletimiziň däl eýsem dünýäniň jahan keşdelerini, fiýakatçylygy söýýän her bir insany şu ýerik özüni çekýär. Adamzada ýetirýän täsirini öwrenmek maksady bilen bir näçe ýerek biziň türkmen alymlary bilen Kanadali işdeşleri bilelikde şu ýerde bir näçe işler alyp bardylar. Mehron vatandaşlar umumlukda belänmezde bu ajaýyp gözel tebigat Garagum ýalkymy diýilip atlandyrylyp, her bir fiýakatçyny beýpar goýmaýar. Şeýle gözelligi synamak bolsa biziň ählimiz üçin uly bagat. Siziň ähliňiz bolsa biziň gepleşigimiz arkaly Garagum ýalkymyny fiýahat etmäge çare. Biz gepleşigimiz dowamlylygynda Garagum ýalkymynyň döreşi hakyna, onuň taryhy şeýle-de şuň kundy alyp barýan işler hakyna gurulýar. Häzirki wagtda Garagum ýalkymy ýerli we daşary ýurtly fiýakatçylaryň iň bir gelim edimli ýerleriniň birine öwrüldi. Bu barada bir gysgaça maglumat bersek, ýagny guýuda ýan-ýan oduň alawynyň belentligi 10-15 metr galýanlygy ony synamaga gelenden her birine bir uly täsir galdyrýar mehron vatandaşlar. Tebii ýan-ýan Garagum ýalkymy Türkmenistan döwletimiziň ýagny paýtagtynyň Aşgabat şäheriniň 270 kilometr daşlykda Ýermet owasyndan takminan 90 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Umuman şu gözelligi öz gözlerimiz bilen synlaryny ýetirýär we ine size şular ýaly maglumat hem ýetirýär mehron vatandaşlar. Ýalkymy barada bir näçe maglumatlar çap edildi. Şeýle-de gal bersede bu Garagum ýalkymy atly ajaýyp gözel tebigat fiýakatçylaryň iň bir gelim edimli ýerleriniň birine, şeýle-de görmäne bir höwüslekleriň köpelýän ýerleriniň birine öwrüldi. Vatandaşlar, esasanen fiýakatçylygy söýýän gaderli ýaşlar. Ine ýürüýte siziň üçin taýýarlan, ýagny Atawatan Türkmenistan jurnalynyň döwletçilik topary bolup taýýarlan fiýakatçylyk barada gepleşigimiz şondan bar. Mehman ýerleşer size ýetiren şu gözelliklerimiz, ýagny Türkmenistan döwletimiziň iň bir gözel künjekleriniň biri bolan Garagum ýalkymy atly ajaýyp tebigatymyza tomoşa edip bir lezzet alanlarsyňyz diýip biz tüýsürepden umyt edýär. Gepleşigimiziň indi kysana bolsa bize tomoşa etmeňizi dowam etdiriň, çünki biz Türkmenistan döwletimiziň iň bir owadan künjeklerini ýadga geçirip size ýetirer. Hoş sag bolun.